Diňe kinoda görýärdik bu zady. Indi biziň ýurdumyzda da bar. Hemmeňe salam, oglanlar, gyzlar, gowy mağdaýlaryňyz janyňyz sagmy, işleňiz gowmy? Bugün obzor Voyo Free. To do a dangerous thing with style is what I call art. Xitay maşinlaryna nähil garaýaňyz? Geçen gezerek jutur obzor edemde toğradım. Baga diýen soraýyn size. Bu maşinam Xitay kompaniýasynyň önümi? Şoň üçin hökümat suratda kommentariýa däzin. Xitay maşinlaryna nähil garaýaňyz? Ona näňilmi? Ona näňilokmy? Siziň pikiriňizi bilmek iň esasat. Bu maşinam gaçkan oglan aýtdy, şuňa alyk çykypdyr, Voyo diýip biz Voyo diýäsende, Voyo diýip ýazylýan ekeni, biz Voyo diýäs, ýöne aýdylşy dogrusy Voyo ekeni. Bu maşin Voyo Free diýikde, bundan başga da Sienna ýalyk ba we sedany ba. Bunymyz biziň crossover bolup gitýär. Dongfeng kompaniýasynyň önüm bolýar bu maşin. Ýöne Dongfeng'iň premium maşini, gymmat maşinler. Berde Dongfeng'iň ödem ma. Toyota'ň Lexus bolýaly, bu da Toyota'ň Lexus diýip hasap edeň. Bu Voyo'da şoň premium maşin, has gymmaty, has kaçysy gowy. Maşiniň daşyna baka beriň oglanlar. LED şyralar, şu wagtky gelýän maşinlarda gelýän ähli funksiýalar, massaj sejeni hemmesi bar. Häzir salona geçmäker esasy beriljek sorawlar. Ustasy barmy? Zapçaşy barmy bizde? Edil şu ýerde, Voyo'ň ofisinde berde, Aşgabatda satylýan ýerinde. Xitayda ýürüýte oglanlar şu maşiny oňarmany öwrenip gelipdirler. Öz masterlary bar. Ýagny diňe mobil adyn goýýarlar. Mobil bar Xitaýyň öz rekomendasiýasy we öz rekomendasiýasyna görä berde diagnostik edýärler. Opşam remont uğru hiç ýyl alady etmeň. Inni ikinji beriljek zat. Digraýan ýagdaýynda bantyryny, farasyny, otaýyn butaýyn ýerden tapaýyn. O da bar. Yok zadynam Xitaydan 10 ýaşyň içinde getirip berýärler. Hiç problem ýok. Karoçy zapçaş suwuny çözdük. Problemasy ýok. Puldy bilen bir kinolarda görýärdim men o bir näil bir üýtgüç kinolar bolýar. Avatarda da bir üýtgüç tehnologiýa bolýar. Ana şol derdiň açylşyna. Maşina. Maşiniň ruçkasy çykyp durýar. Sürýän şeň şu çykyp durýanlar. Minýän, otlaýan, sürýän gidýän. Bu maşina, ýani otlanşynan bilmedim. Otlananda ýöne ýazgy çykýar. Bilip bolnokda karoçy, otlananda ses ýok. Bu maşin gibritlik diýen ekeni. Menim şu wagt öwrenendim bu zatlary. Berde jiller oglanlar düşünürdiler, hemme zat görkezdiler. Indi men size öz dilim bilen, öz dilim bilen maksimum hemmeýe düşünükli bolar, ýa düşündirýän. Karoçy benzin motor bar berde. Benzin motor bar 1,5 litrlik motor. Ýöne o motor hiç ýyly hereketlenýär ok maşiny. Hereketine hiç sat goşanok. Ondan daşaly aýratyn 2 sany elektrodwigitel bar. Ana şolar maşiny öňüne ýdynlar. Şolar maşiny herekete getirýändirler. Nolan ýüzeçeni 4,5 sekunda ulanlar. Luboy sedan bilen goýup bolýar. Crossover ýöne maşin ferden crossover. Ýöne luboy sedan bilen goýup bolýar. Ferden crossover diýäse şäher üçin aslanly.
20-30% şol bezdoroj üçin. Bärde pestir maşin görýäňizmi? Kiçik crossover ha. Ýöne bezdoroja goýuňdy. Maşin galýandyr. On menadir size goýup görkezjek. Maşiniň şu wagtky serediň nähili. Görýäňizmi şu wagt näl pes. Indi maşin men bezdoroja geçirýän. Şu wagt bezdoroja rejime geçirdik. Serediň indi. Başlady. Pnevmo podveska ulany zavodskoy Michelin'e gelýär. Ingo pakryşka Michelin köpüňi Yokohama'ny görýäňiz, ýaş oglany rastlany Yokohama'ny görýär. Menem Yokohama'ny has görýän, has odan görýän. Pakryşka saýlamyzda biz kaçysta derde bok. Video seredýär, biraz kaçysta seretmeli. Ana gally maşynyň bir ýanyna elýäňi-de. Burada холодильник gel, burada çık işläp durar bir ses bar. Karşı pnevmo podveskan şo işleýärken men geldim, ýanyna gelmek hem bir zat dögdüm diýip pikir etdim de. Oňa zat ýok. Pnevmo podveskan işleýär. Durşuny tehnologiýa bu maşyn. Teknolojiya. Teknolojiya. Inni kaçystywa barada. Şu wagt uja sürüp ýören oglanlar bar. Paka şo hissady döwülmekde. Sentýabrdan bäri satylyp ýöreken Türkmenistanda biziň ýurdumyzda. Paka şo hiç prичина çykan ok. Galanam uja wagt görkezler. Edil ını moýa gat goý, ol bul reklam edip ını alyn gat diýmek. Her kim uja öder şad etmeli. Haýsy maşyn almalygyny. Ýöne tehnologiýa gat goý şu wagt dan moment men üçin bir wapşa bir ütköşüklat. Men edil wineshni widni salon haladym maşynyň. Maşyny özüne çekkä. Bir görýäňi käbir maşyn alasyň gelýär. Ana şo duýguny döretdi. Sizde nähili duýgu dörer, onu siz kommentariýa ýazyň. Maşynyň duruşuny kamera bärdi. Ana bärdi. Opşy 13 san kamera bar eken, 360 gradus. Hemme ýerini maşynyň görüp bolýar. Zavodskoy şuňal 20lik diskada gelýär. Isleşiňe görä diskan çalçyp bolýandyr. Başgarak zat islese. Faralar LED Zavodskoy 2 göz. Üstüne şuňal geçe. Opşam öňünden video betel. Znaçok yan ekeni maşinadır. Otlasaň, açsaň ýanya. Şunu ölçelim. Ölçmelini. Telefona qırpardır. Näl bolla ýöne telefonam zaryada goýmaly, maşinam zaryada goýmaly, zaryadkanam zaryada goýmaly. Sagadam zaryada goýmaly, hemme de zaryatda no. Şuňa çyşyň gördüm. Salona geçäliňini. Tehnologiýa. Bu salona seyrediň oglanlar. Maşynyň içinde paket maşyny ýetýär aşağı dur. Torpedasy gıymıllayan maşyn çykypdyr. Ağam son obzor edäý diýip bir oglana ýazdy. Tapamok sen şu wagt. Näme üçin torpedasy gıymıllaýak diýip seretsem, şey diýip çık. Şeyjaň sport rejimi geçirýän. Gördüňmi? Karoçy, torpeda düşýär. Öň obzor açça. Pol basma üçin maşyny. Maşynyň häzir minusy bar da aýtyp berýän oglanlar. Minusy. Bir uly minus şu maşynyň. Şunu Li-de biram, Li-7, Li-9 tapady ýok. Uly minusy ýaplap sürüňdi, polny. Ýöne hiç ýyl baýdy, narşad etmeler. 200-den zatdan sürüňdi. Avtobanny. Sadece top motor berip geçenok zaryad diýnýär. Motorun elektromotora bular hareketlendiren elektromotor. Benzin motoru bilen zaryat berýär. Şoň güýjü ýetýänler siz durup garaşmaly bolýaňyz. Edil 200'den pol ondan geçip sürüňiz. Atak 150-130'dan abyşny prawilan podman sürseňiz, prawilan ýöne podman sürüň, avtobanda 130'dan zatdan sürüňde ondan ýokary sürmek bolýar. 130-150'den sürün ýagdaýyňyzda arkaň ýetişýändir motoru, arkaň ýetişýän mesele ýok. Ýanky edeňizde ana şol minusy, ol kakby minus hasaplamalam däl, sebäbi o ultilikde sürmeli däl maşyny hiç ýagdaýda. Janyňyza howp salmaň, iň esasy jan saglyk onam ýadyňyzdan çykarmaň. Barmal ýerimizde bize garaşylýan ýere biz madama ýetişýär, bir akylly adam aýtdy şoföri. Inni sidenýe özü sazýa ulanır. Açýan gapyny, ýapýan öz öňe ýa, maşyn otlanyny bärserdiň start stop hissat ýok, başga knopka ýok. Bilen näde otlýar? Bolly, maşyn otlany.
Otlanany hiç bilip bolanok. Ýöne şu ýazgy çykýar. Real diýip ýazylýar, inglişçe näme bolýar? Bolly. Öçürüňde näme biri? Ýöne düşdüm. Gapyny yapdym ödüşse. Bolly. Ana. Şuna gapyny ýapýar. Ana şöyle. Maşyna otlanyň duraşat. Bolly, maşyna öçdi. Gapyny açdyň, maşyna öçse, yapdyň, tormuz atdyň, otlany. Ana, real diýip şu ýerde ýazgy çykýar. Pamyt sizene bardır. Bolly maşyna öçdi. Öçünni, işlerini bilip bolanok. Diňe şu ýazga tert bolar. Karapka da ýok bunda. Bunda başga sistema. Derdiň, ana şu ýerden geçirdiň boldy. Elektromotor da. Indi pamyt sizene barda ýani aýdamda. Massaj sizene bar. İkisinde de vardır. Bu kaptalla da var, bu kaptalla da var. Amsa açık işletmek. Ve 3 tane pamyt sizene var. Ana 3 kornuşda. Son podograf, ventilyasiýa elbette bar. İçinin dizaynı, şu patsvetkalary isteýişiň ýaly sazap bolýar. Hemme renket bolýar. Berde kofe bolýan. Bolly. Gördüňizmi? Onun kofe zat ýok wagt. Şu ýeri şeýle deşik gorup durýar. Bir hili vidalya goraňyzmy? Daja Hytaýlar şunam oýlapdyrlar o. Gördüňiz? Bastyň, kofeňi goýduň, direkke. Bolly. Berde şuňa açyk barjagaş. Mercedes ýalaşylýar. Hemme zat melaşyny da çenni idealny edipdirler. Salon gatowadan öldüm. Tarpeda, opşa abzor gatowy. Tarpedan kaçsas üstü koja gelýär. Sijenýän material şuň üstü serdiň koja bärlerine. Plasmas, bu da kamera. Zavodskoy video registrator bardır. Audio sistemasy Dynaudio. Dynaudio karoç. Men birinji ýerde eşitdim onu. Volkswagen'na gelýän eken şu. Gatgo aýdýa diýdiler, häzir biz onu barlak görer sowlanlar. Hökman suratda. Multirul oglanlar. Cruise control, ýanky palasada açyk. Olan hemmesi bar. Opşam köp gürlenýän funksiýonlar hemmesi bar. Bekidäden aýdyşýarlar. Avtoparkovka bar. Ýönü liniýa bolsa, özi avtomatiski parkovka etip bilýändir maşynyň. Bu zat näme diýip sorajaklar üçin bu besprovodna zaryadka. Besprovodna zaryadka goýan we telefon sowa diýip çykdyrýar özi. Goýduň, telefon zaryad goýaňyzda bizim görmez. Wapşa ysarok gazya, gaýnaýanlar telefon, особенно iPhone olanýanlar bilýär. Bäri goýduň, özi sowa diýip çykdyrýar maşyny. Indi ýanky maşyny galdyryp düşürmek diýemde. Pneumopodyeskada bärde rejim bar. Seridiň. Ana şu ýerde knopkada eko rejim, komfortny, sport, zagorod ana şu. Ýanky ýollany çykanda opşam o gapdala bu gapdala gideňde gar rejim biram özi zat edýär. Öz sazlar näme etmesini. Sport rejimi goýaňda maşyn polny düşýändir. Polny düşýär. Has ýere düşýär. Polny basaňda gowy ýol tutar ýaly. Düşündiňizmi? Sport rejimde şuňa alak tarpeda aşak düşýär. Indi şu knopkany bassaň bolýar, serdiň tarpedan gallyrdy. Gally tarpeda. Indi bärde ýanky zatlar. Karoçe YouTube göresiňiz gelýärmi, başga zat göresiňiz gelýärmi, şu ýerden açsaňyz, açyp zada girýäňiz, näme edesiňiz etse, allaňyz gerek gel bolsa şeý diýip, ay karoçe iPad daray berem. Internet özüm hem kan bir zat et görmedim. Telefon çatyp bolýar. Ana sijenýe esaslar masaj sijenýe işlederler. Dorani, näde işletdim aýaňy? Bir zat edip işletdim o. Ana masaj sijenýe ondan da şaram seredin karoçe. Aromat diýip bir zat da içine ýürüýtdi, öz zawoddyň beren zaty bar, şuňa açyk zatlar bar, isferjiler. 4 aşaýa gidýär diýdi. İçine salýan o taýda goýulan ýeri bar diýdi. Sallyň, bolly. Isleýişiň ýaly isberip çykdyrýar şu zatlar takdyň, serdiň. 30 minutluk, 60 minutun bez limit karoçe nähil zat edesiňiz. Saýlap bolýar bärden. Islary her hilçe. Şuňalyk teknologiýa diýär, şoda hakiki teknologiýa. Indi bu maşyn polny teknologiýa, bu maşyndan bärde zat galmady, bu näle? Gadget bolupdyr bu. Bärde şuňa açyk barja, şolanlar, oho, bu näme o? Kitap. Paket maşynlar şu ýylynky. Intak sürülmedik bu. Probeg näçede durka? 212 kilometrde dur. Ha, şuňa açyk kitapçyk gelýän eken içine.
Berde de koymana yekenna. Opşam bir giden zat var. Inni şu yerde bir zat barken oğlunlar. Ayratin da palın içinde siz şunu almalı, şu maşini turacak olsanız. Ayratin almalı olayanız. Şu yerin kovriyi var. Telefon uç modeli. Basyan, ne olur izleyin 4,5 sekund. At gücüne mayda oturmayın la. At gücünü siz yazın. Basyan şu maşin basyan ha. Otlon modeli ama geçik gidemi alo. Lütfini hala gir gitti oğlu. 45 bin dolarlık maşin almalı olayatsa. Basan da telefon uçup gitmedi ali. Yürütü kovrik var. Şu telefon saklayan. Gözünü deleyen. Hataylan kellesinin işleyişi. O çenini fikirlendirler de. Maşinin ünsveren zadım. Hemme yerde voyak deyip yazık dur. Voyak senin berde de, rullu da, sicenin öňünde de, aydınla da, berde de. Şu maşin näme bar ýanyny bilmeli. Pol der, diňe voyak. Yaman kän ýaptyrlar. Şu yerden yazmak näme o? Şu yerde kim göreýär gözüm düşäýdi. Bilen isteýişiňize görä, gara salonanma, ak salonanma, şuňal brown salonanma. Bizde iň gowurlan salonyň biri brown salon. Iň gowurlan salon ise bolýar. Şoň üçin bu maşin brown gelen. Sizden ýani isteýişiňe görä sazap bolýar. Apşifkan dizaynına serdiň olanlar. Mebel, ruçka serdiň. Hemme zat. Kapyny vurdun, açdın. Kojasynyň kaçysy basy. Serdiň bagaj açan knopka serdiň. Na bagaj açan knopka. Gözläp görmeli, men gal bilmeýän. Ýapýan maşin şey diýip çık. Alibaba Akademiýasyndan ruçka padark berdiler, ýani serga bardyk da. Maşin çökkenler goraňam, ölçek hotel. Serga bardyk. Türkiýe okuw gitjekler. Alibaba Akademiýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Hemme zat arassa halal işleýändirler. Arkaň öl gatnaşyp jören oglanam. Instagram'a TikTok'a patpisat edenler bilýändirler. Köp reklam edýän olary. Gorduk. Teknolojiya. Bagaj görkezýän. Aýdyna bir daha da goýupdurlar. Aýryýasmy? Aşağı galýandyrlar. Galanovka aşağı. Ana şuňal bagajnik oglanlar. Goýuny ölçäs pastaýanna 45 000 dolarlyk maşina goýun salyp biljek diýseňiz, bir san goýuna atýar. Men asalmazdym ýöne. İkisini salyp bolarmy? Bärde şuňal çyklatlar bar. Bakrişka yamalyanmy? Hataylar var ha. Biz Hatay diýip göwn etmezçilik edýär. Uje bular yaman köp bilýär. Yo, bu izah edýän. Ana tigiriň deşilen ýagdaýyna ýany bilen nasos berýärler. Gördüňizmi? Hawa baha 45 000 dolarlyk zat ýöne. Ýany bilen şu zatlar gowdar. Koyduk. Yerine salalım bular. Okay, about eýlek maşinleri abzor edemde. Bu Xitay maşinleri ýaly näme üçin podrobny görkezýän, onu açyp, diýende o maşinleriň uje hemme zat görülen, görmedik gat az. Şoň üçin ona bärde uje köp zat görülmedik da, men bilemok. Etkisi öňe ýatýarmy ýa ýatanokmy, şunu aýryp bolýan bolanokmy. Mana skare su aýryp bolýan narsa basandy, kiçelmeli haýlandyrda da gelýär da. Etkisi öňe ýatýan bolup biler. Belki ýatýan däldir. Maşynyň açyp ýapylşyny şeýle gowurdum bolende, açyp ýapyrlar. Bizne geçelim. Her ýerimize Allah can nesip etsin paket maşin almak. Bugün men kömekçim Bekidäde sawol, taňra kasym minnetdar. Ýedigen studiýasyna ýutup bilersiňiz. Toýlar üçin. Owadan toýlaňyzy hasam beter edip owadan et çykaryp berýändirler. Ana oglanlar voýak ýazygy görüşüňiz ýalyk. Bärde sazap bolýar, bärde karoçy öz monitor we izde oturan adam özüne isleýişi ýaly sazap bolýar derdiň. Sensorly monitor, liboy gradus etip bolýar, hemem
şu yerde panoramany açıp yapıp bolýan eken. Bu yerde şuňa açyk zaryad oýar yer bar. USB Type-C. O gadet jurnal salaýmasaň başga da kan oklar. Ýöne sizene ýyzanam oldu. Ferdiýan şu wagt torpeda serediýän oglanar. Gatütke şu bu. Mercedes S-klasy ana şonno şuňal torpeda şondan göçürüp durlar diýsem bolýar. Ol birini çykardy. Mercedes S-klasyň kameňde şu torpeda. Ýokurtnak sagat çygan Porsche meňde. Bir dost oglanyň birine Porsche we Ukrainada. Ana şoňa alakdyr. Porsche'ň salonyny meňde dipdiler. Mercedes S-klasyň salonyny meňde dipdiler. Rula Mercedes meňde. Rula goýja ünseriň rul Mercedes'inki göçürüpdirler. Ýöne ogadan alypdyr. Gatowadan mesele ýok. Maşyn bakatam arzan näle şoňa alak. Maşyn bakatam gymmat. Ýöne şol birin pulun bilip bolýar da, ha, şu zat üçin pul töledim o diýip. Sideniyasına oturmak, komfortny, ýyzy giň, giňligi äli. Ay şu Türkmenistanda iň gowurlayan maşinlar var. Arkan deňeşdirip bolýar şolar bilen giňligini. Indi häzir bu maşin biz sürüp görürüz. Yumşaklygyny, ýöreşini aýtjak mensede. Apşifkalar şeýler ogadan edilenler. Panoramada aýratyn bitler ýaly. Maşin alsaň panorama almaly. Benzinin wapşa ýok ýagdaýynda şuňa alak plat satylýan eken, dapalnyçyny elbetde pul $1000 şu zat. Обычный lada çatýan zaryadka bolýar da. Zaryada goýan ýagdaýynda, dolaran ýagdaýynda 200-250 kilometr aralygyna ýetýär. Asla statistikada 250 bir zat bolmaly, ýöne oňalak ýeten eken. Benzin ýok ýagdaýynda, ýöne benzinin baý ýagdaýynda has uzağa gidip bilýän. Sürüşüňe baglar ýene. Şu elektromobillň plança müň geçýär, plança ýüz geçýär diýer, şoňdan maň belli bir tempda sürüňdedir. Bir däredir alýasa soňuny ýapýar, bilýärmi? Ana şoňa soňuny ýaplandy, elbetde haýal gidýär. Ana Dongfeng. Bu da täze gelýän maşinlar ekenne. Garoş şeýlerek olanlar maşin ýagdaý. Näder sürüp görelim, mana sürmez. Daşarda şu at uza sürülüp görülen maşin var. Dil şuňa alak hemmadady. Onu häzir sürüp görelim. Sürelim näle emosiýa berýär. At güçün barlaly. Ýani gara salonu arda aýtyp berdim-mi? Gelin ha. Gara salonu olanlar. Şu Voya 318 gitýän ekeni. Bu has täze modeli. Bärde biz kakra size audio sistemany häzir görkezip bilersiz. Olanlar gara salonunu rul gönüm Mercedes kopyalap koyulan biller ýatyr. Görýäňizmi? Hemme zat şol, biraz ütge görýäňizmi? Sidenýän dizaynlary sala ýankydan ütgenler, bu başga modeli, has täzerägi. Indi biz şu ýerde size sesini bir dinletip görsek de. Indi audio sistemany barlalyň hemraň sesini dinläýin. Men mesnun, kendäli etdim meni, yüregim yara. Audio sistema servetdäli olanlar. Goýja çykarýar, mesele ýok. Ana gararam görkezdik kakras. Indi häzir onu sürüp görelim. Ana ýanky aýdan gowruýup, uza sürülip ýörlerini bildirýär. Sebäbi gaty güýçlü ýören soň olanlar vank goýarýar. Indi häzir süremizde serdiň 360 kameramyz hemme zady görkezýärler bize. Galeraýyn özüme bir sazaýyn men meni polnyň görýär. Serdiň hemme zat görkezýär. Isleýişiňiz ýaly howpsuzlyk remen ameliyatdan çıkarımız berdi. Dapalın içinde yastık koyup dururlar paduşka. Men amını halam oklay. Ýöne udobmy? Udob da. Kamerada hemme zat görünýär. Spakoyny öýdüň. Senin liniýasyny çykarşyny näle çykmasyň görkezip otursaň. Baragly da tüýşýän. Özüme sağlap bilmän eşitme. Mana gara. Biz polibom sport rejimde sürmeli bolýasa. Parkovka salan ha boldy. Sport rejimde bolsun, torpeda da düşsün. Wo nedir goýrazga bar. Sereden biz Afganda çykdyýas, asy dolu aýdylşy daçyk slipik zodnik gitýän ekenne. Karoçy görkezýär.
maşinin bağlığını bu yerde de bağ funksiyon. Monitorum gorkadýar ha. Serdin monitorum. Şu wagt täze kameraya alak görýäňizmi? Ana gorkada otur. Maşinlar şu ýyl çalşylmak haýyly da 2024'tür bular. Bular häzir 2025 ama. Indi şu ýerde şu razgonyny gaty ögdüler-de 4,5 sekund. Gönje yer bar eken barlak görýän. Ey! Bunlara elle çıkarýan ha. Bolondan soň şu özüň gorkup aýyrýan o aýagy. Oglanlar. Ana sen näme 45 000 dolar berýän? Ey! Ol 4-4'lük süren BMW his adamyň ýanyna. Yine yankıya çık. 4-4'lük süren BMW his oglanlar. Anan meňe ana şu wagt. Ýa-da ýene ýankerde. Nolan ýüzämen barlap bilemok. Palibom çykýan, ýöne prosta gaz asyp aýyrýan ha. Uje sana yeterlik. Kabutta sen bir 3 tane adam ýygyňdan çekýän ýalyk da. Biz şu wagt sport rejimde goýduk. Elbetde sport rejimde şoň ýalyk. Gata diýär bolo. Gata diýär bu. Mesele ýok. Ana şu wagt seredin daja öňde peşahodyň znaçogy dura. Bu sana görkezýär, gön badyň hayal peşahot diýip. Gön badyň hayalatdyr ýa olanlar. Peşahot diýip de znaçogy ora. Şu peşahot çydylýar kraska. Şoňa ora. Gowzat. At gücü невозможно bu. Bunlar. Çala jawassan ýazasyň ýara bu däle aňarka. Eýdilak operatory bagaja çykyp gitdi o. Ey, невозможно bu maşina. Voyan ofisine gelip olanlar ödüňizde görüp bilersiňiz da maşyny живой arkaýyn. Inni häzir bize şu wagt ýanymyzda oglan bizden hakly düşünýän biri bu maşyny. Näde sen komfortda sürüp gördü. Sen ýa sport rejiminde diýä maşyny gataýanlar diýä. Lejaşydan zatdan geçeňdi bildirýär diýä. Indi biz şu maşyny alyp häzir komfort rejime geçirip görelim. Parkovka goýmalar birinji. Birinji parkovka goýýan. Сначала подними этот экран. Ha, bir ekranı kaldırmalken birinci. Ekran kaldırýar. Indi komfort rejime geçirýär. Boldy. Berde patok tip ýazýan ekeni, обычный rejimde. Nädir göreli şonu? Ýanky alýararym kaby. Ýanky lijaşçylar bildirýär. Rälnana bir qaqas berde lijaşçy bar bizde. Maşyn bar ki yumşanýaly. Bak şey başkaça. Ay, maňam ýöreşer we daro komfort rejimde de. Basýaňa wapşe maşyn sesi ýok, şol bir hile diýär seni. Hiç maşyna sesi ýok. Bir zat ýygyňdan çekýän ýalyk. Ýa komfort rejimde de goýýar ýa. Ýöne primерно 5 sekund ýa komfort rejimde ýüze çykmas maşyna. Bu maşyn meni ýok gideýin. Ha? Näme görýäňiz bulanlar? Serdiňle bir zat da, käwat bir gyzy. Bir serejäň bol kan bir sulhanalyk ýöne goýja ýakyny tanışýan o ego kere bir söýýän ha. Şunda Santa Fe'de şoň ýalyk boldy. Bunlar da şoň ýalyk boldy şu wagt. Sürk görýän wapşe başga zat bu. Ýöne ýanky aldyňan sport komfort rejimde. Meni maşyn bir hil akyp çyk bar ýa dutawly näle gola şey dip geçip gitýändir. Lijaşydan akyp çyk, yumşap çyk, ana şoň ýalyk bolýan ekeni. Komfort rejimde. Sport rejimde bu 19 bolon bolýan eken. Düşünýäňiz 19-20 bolon bar, ana şo bolýar. Gat goýýar ýa, mesele ýok, ýöne şoň ýalygam. Lejaşçylar var git. Bu ana kakkas lejaşçylar öňde. Spokojno geçip gitýär. Görür. Duýanagam. Ana ýeňe hedildi. Ödem gowdady. Basýaňa
eýlek beýlek zat edenok öz sazlaýan eken. Launch control diýilýär BMW-da. Bärde de ol badyr. Sazlaya bolmasa, sazlamaýan ýagdaýynda ol tizlik, ol at güýçsini saklap bilmeýän. Näl professional bolanda da. Bulada. Bir gazy operator bagaja girýär, mesele ýok. Ana şu maşyn şey. Rulü. Удобный. Elbette. Men muňa уже T2 обзор edemde öwrenşdim. Başda bir togolak bolmasa da, biraz neudobnurak pavorotda da, razvorotda aylananda. Ýöne men уже muňa öwrenşdim. Gowy, men üçin gowy. Şu wagt biz Xitaylar maşinlar eýle beýle diýäs. Nemis maşinlar istoriýasy we haçandan näme gelýär. Dogry o zatlaryň hemmeti. Ýöne şu wagt Audi'dan işten çıkan bir injener Xitay maşinini işläp ber. Opşam Xitaylar polnu şu wagt Ýewropa ýurtlary bilen gidişip oturlar. Ähli gapdarlaryň bular ýanky olan maşininiň bazardan aýyrjak bolýarlar. Öz maşin sokjak bolýar. Xitaylar da köp bilýärler, bilýäňiz olar o. Gowmy elbetmi onu men aýtjaka her kim öz pikiri. Elbette Xitaylar hem öz ýurdunyň bekligi üçin edýär. Öz ýurdu baýama üçin. Şu wagt olar polnu kömek edip oturlar şuňa avtomobil çykarýan kompaniýalara çykdaýjylaryny berýärler. Şoň üçin bular şu wagt arzan çykarýar. Häzir şuňal maşin Germaniýankini aljak bolsaň, has kymmat bolýar. Edil şu karakteristikada maşin aljak bolsaň Germaniýanyň maşinini. Ne? Bu Xitaylaryň edýän adam ýanky döwlet kömek edýär, opşam şey edip arzan çykarýarlar maksimum olary bazardan aýyrmak üçin. Şu wagt biz Xitay maşyny alamyzda brende hiç ýyl pul beremdik, sebäbi bu brend kim tanýar? Hiç kim tanýar bu brendi. Şoň üçin brende pul beremdik. Häzir BMW alamyzda, Mercedes alamyzda näçe brend maşyn alýan, şol brendin adyna sen diňe 30-40% töleýän. Brendi eşik alamyzda şol prosto futbol kep görün 100 manatlyk, 150 manatlyk futbolka. Ýa-da şoň Zara'sy ýa-da Gucci'si ýa ýene bir zady bolsa, näçe $100, $200 berýän bolsa material paşdy şol bolsa. Bu da ýoň diýsat onu goda şol. Brende pul berýäňde, bärde pakkaşda biz Xitay maşynlar alan ýagdaýymyzda brende pul beremdik. Galanam almalymy, almalym olanlar sidir şad etmeli. Men agowja gördüm maşyny. Ýöreýişi. Ana. Bol maşyny östü gapyny açan bolan. Ýöreýiş gatga eken maşyny. Dede. Ey, samolyoda bolay. Bra. Samolyot. Liçne men öz pikirim olanlar. İsteseňiz radylaşýaňyz, istemeseňiz radyolaşaňyz. Maşyny öz baxatyna degen ekeni. Muny diňe sürüňde bilip bolýar. Winesni dam gowy, mesele ýok, salonum gowy. Ýöne galy basýaňa şeydi. Anaglyja başga şeýne berýär. Maşynyň puldy, kosmiçiski karablň puldyny meňde. Ol kinolardaky fantastiski kinolar bolýar. Şoňa meňde ýöreýiş hem edil şoň ýaly ekeni. Dan moment edil şu wagt sürk gören maşynamyň içinde ikinji ýerde durýar tizlikde. Razgonam. 4,5 sekund. İň gaty sürk gören maşynym, iň tizligi gaty sürk gören maşynym Mercedes CLS. Banan ýyl täzesi 3,5 sekundda galýatda. Bu ikinji ýerde durýar ýöne невозможно basýa ulanlar. Ol Mercedes banandan beter basýan ýalyk bu. Ýöne 1 sekund gijerak çykýar. Ödem crossover. Naşuň ýalyk ulanlar abzor boldy. Göwnüňiz ýaran bolsa hökma suratda like kommentariýa goýun. Indi haýty maşyny abzor edeliň. Xitay maşyny abzor etme diýip ýazjagam bolar. Xitay maşyny reklam edýän. Men reklam edemok. Men bu ýakdanam juturdanam eýle tanklar äderine haýt Xitay maşyny gelende ýurdumyzda ýaýrana hiç näme bar pul soramok. Maşyny beriň, sürk göreýin. Rälne pikir maýdaýan we olarda peýda maňa kontent bulara da maşyny tanadýarlar. Ana gördüňiz nähil maşyn. Bärinde de kamera bar ekenem o. Ýa görmänler. Serde gönüňde de dur. Fırında da ählapdalyň kamerany görkezýär. Upsuzlugyň üçin ähli funksiýalar edilen. Gördüňiz, liniýa bolsa ýanky peşahodyň çygygy bar. Gönüňde uja ýan durşan görýär, haýalla peşahod baýar biler diýip. Asly kakby köpümiz biziň prawilaň podýap, maşyn podanok. Liniýany gördi bolsa saň uja aýdy otur. Aglada bolun 100 000 ýeteliň belki şuňalçyk bir zat konkurs edip bilerse. Şu ýerde aýtjaksadım, her biriňize şuňalçyk paket täze maşyn almak nesip etsin. Tapaw jok, haýsy maşyn siz öz isleýän bolsaňyz, öz isleýän maşyny almak nesip etsin.
Iň esasy adam janyny sag bolsun galan zat bolar oglanlar. Dawaýça.